Hormat prezidentimiz paýtagtymyzda Lukman Arkadağymyzyň ak patasy bilen guruluşyna badalgy berilen halkara pediatriya merkeziniň binalar toplumuna geldi. Ähli boýunça tazaşykly ösüş ýoluna düşen ýurdumyzda salgy oruçlugymyň işiniň ösürilmegi, ýylaty edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşleriniň artmagy we hiliniň ýokarlanmagy, şunda ýetip gelýän ýaş nesilleriň sagdynlygynyň üpçün edilmegi, häzirki döwrüň mühim wezipeleriniň hataryna durýar. Bu bolsa Lukman Arkadağymyzyň salgy oruçlugymyna ýaýwanlandyrylan giýin göçerli özgertmeleriniň arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygynda üstünlükli durmuşa geçirilýänini görkezýär. Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň düzümine girýän Halkara Pediatriya Merkezine alınıp balýan işler, merkeziň bölümleriniň ýenjanlaşdyryş derejesi we binalaryň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşy barada Hormaty prezidentimiz de ýurdumyzyň saglyk oruç we derman senaty ministri Gaýypow hatabat berdi. Döwlet başlarymyz mukaddes garaşdyrlygymyzyň 35 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyna ýurdumyzyň saglyk oruç we derman senaty işgärleriniň hüner bayramçylygynyň bellenýän gününi açylmagy meýilleşdirilýän Halkara Pediatriya Merkeziniň binalar toplumynyň guruluşyk işlerini synlap, bir de görkezilýän taslamalar we binanyň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary hemde merkeziň otoglarynyň injanlaşdyryşy bilen tanışdy. Görkezilýän taslamalaryň hataryna Halkara Pediatriya Merkeziniň baş meýilnamasy, umumy görnüşi, merkeziň otoglaryna oturdulan injanlaryň görnüşleri, kliniki barlakhanalar, operasiýa we ýatymlaryň otoglaryň görnüşleri, meclisler dary, çagyr üçin ýetdenilen oýun meýdançasy we ordaş desgalar bar. Aýratynda bölümlerde oturdulýan enjamlaryň görnüşleri şekil taslamalaryna mühim orna elýär. Hormaty prezidentimiz bir merkeziň çagylar üçin niýetlenendigini nazara alyp, onuň binalaryna ýetip gelýän ýaş nesilleriň dünýäsine mahsus şertleriň döredilmeligini bellidi we görkezilýän taslamalara özüniň bir näçe belliklerini aýtdy hemde degişli düzeltişlerini girdi. Häzirki döwürde halkara ünlerine dol olaýyp gelýän lukmançylyk idaralarynyň gurulmagyna we olaryň ýokary derejede injamlaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýänini aýdyp, döwlet başlarymyz bir işlerde halkara tejribesine we häzirki zaman alymanyň gadaranlaryna esaslanmak babatda bir näçe taşlyklar berdi. Döwlet başlarymyz Halkara Pediatriya Merkeziniň desgalarynyň guruluşy, olaryň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşy, binalaryň birik aýratynlyklary we injamlaşdyryşy babatda maglumat berýän taslamalar we çyzgylar bilen içgin tanışyp, merkeziň otoglarynyň sanylaşdyrylmagyna zerur üns berilmeligini aýtdy. Halkara Pediatriya Merkezi 5 gatdan ibaret bolup, ol 3 ýaşdan ýokary bolan çagylara lukmançylyk hyzmatlaryny bermäge niýetlenenler. Merkezde ýola goýulýan lukmançylyk hyzmatlaryny dünýäniň öňde barjy klinikalar bilen hyzmatdaşykda amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Bellençi ýaly häzirki döwürde hormaty prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzyň durmuşynyň ähli ulgamlaryna, şol sanyna saglyk oruçda uly üstünlikler gazanylýar. Bir de görkezilýän taslamalar bilen tanışygyň barşynda hormaty prezidentimiz täze gurulýan merkeziň işiniň maslahat beriş, anyklaýyş, beceriş derejesiniň ýokary bolmalygynyň wajypdygyny belläp, şol buratyň özünde bir de işlejek lukmanlaryň hüner derejesini kämilleşdirmek, lukmançylyk hyzmatlaryna emeli aň mümkinçiliklerini we sanly tehnologiýalary işin ulanmak meselelerde mühim ähmiýet berilmeligine üns çekdi. Döwlet başlarymyz milli ykdysadyetimiziň beýleki puwdoklaryna bolşýaly saglyk oruç ulgamyna ýaýwanlandyrylan özgertmeleriň saglyk döwlet maksatnamasyna göz tutulanyny belläp, olaryň üstünlikli ýerine ýetirilmegine üren jogapkärçilikli çemilişilmeligini aýtdy. Soňra arkadagy gahrman serdarymyz Halkara Pediatriya Merkeziniň maslahat beriş, anyklaýyş, beceriş we ýatymlaryň otoglary bilen tanışdy. Hormaty prezidentimiz merkeziň maslahat beriş otogynyň enjamlaşdyryşy, onda döredilen şertler bilen tanışyp, bir de çagylaryň dünýäsini baýlaşdyrjak dürli bedegler bolup, olaryň çagylarda uly gyzyklanma döretjekdigini belledi. Merkeziň anyklaýyş bölüminde bir näçe ogurlar bolup, olar funksional we şöhlet bilen anyklaýyş ýaly ogurlary öz içine alýar. Şol bir wagtyň özünde bir de endoskopiýa barlaklaryny geçirmek üçin dünýäniň öňde barjy önüm öndürjüleriniň iň häzirki zaman enjamlary ornaşdyryldy. Munyň özi emeli aň mümkinçilikleriniň üstü bilen maglumatlary
tiz we anyk kabul etmäge mümkinçilik berýär. Döwlet başlarymyz ähli urlarda bolşýaly taýlyk öwreşilgemi, şol sanyna çağlaryň taýlygyny dikeltmekde, emeli aň mümkinçilikleriniň we sany tehnologiýalardan netijeli peýdalanmalygyna üns çekip, merkediň otoglaryna oturdulan enjamlaryň netijeli we uzak möhletliğin esasy ulanmalygy wagtda anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz merkediň beceriş bölüminiň öz borçy aýratynlyklar bilen tanışdy. Bu ýerde çağlaryň taýlygyny dikeltmek, degişli beceriş işlerini yerine getirmek ve operasiyalara geçirmek için ähli virus şertleri var. Bölümde sanly rentgen otağı ve intensiv beceriş otağı bolup, olar häzirki zamanyň öten tejribelerine laýyklykda enjamlaşdyryldy. Şeýlekem bir ýerde sanly gomyň mümkinçilikleriniň kömegi bilen bir näçe şekiller görkezilýär. Bu bolsa çağlaryň taýlyklarynyň dikeldirilýän pursatlaryny, olaryň ünsini sowmagy we bejergi işlerini rahat hemde amatly ýagdaýda geçirmäge mümkinçilik berýär. Bilinçäli bir bölümde ulanýan enjamlar emeli aň tehnologiýa arkaly maglumatlary taýyk we tiýid almagy, anyk çözgüdi desin kabul etmäge mümkinçilik berýär. Şol bir wagtyň özünde bir enjamlaryň bejerjilik käfiýetiniň ýokarydygyny aýratyn bellemeli. Tebitde iň täze hataplanýan bir enjamlaryň netijeli ulanmagy üçin bölümde işlejek ökde öz işine ussat lukmanlaryň seçilip alınmagy zerurdur. Şeýlekem beceriş bölümine oturdulan monitorlarda otagyň howa derejesiniň kadaly saklanmagyny üçine diýen maglumatlar peýda bolýar. Bu bolsa otaglarda wagtyň istenip porsatyny kada laýyk howanyň saklanmagyny üçine diýär. Operasiya bölüminde monitorda ähli bölümler bilen online aragatnaşyk ýoly goýulýar. Bölümde video aragatnaşyk arkaly beýleki degişi bölümlerden zerur maglumatlary almak mümkinçiliginiň döredilýändigini belläp, ýurdumyzyň Saglyk Oraş we Derman Senaty ministri Gaýypow online aragatnaşygynyň gerekli maglumatlary gysgaly we ýokary hilli almaga mümkinçilik berýändigini, bu bolsa operasiýalary şowly ýerine getirmekde ähmiýetlidigini aýtdy. Döwlet başlarymyz merkediň bölümlerine yerine getirilýän beceriş işleriniň elektron maglumatlaryny taklamak meselelerine aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Munyň özi geçirilen bejergileriň taryhy bilen istenlik döwürde sanly gom arkaly tanışmak mümkinçiligini üçin eder. Bu bolsa lukmanlaryň degişli urlar boýunça tejribe toplamaklaryna ähmiýetlidir. Merkediň operasiýadan soňky dikeldiş işlerini yerine getirmek üçin niýetlenilen bölümine ähli virus şertler döredilipdir. Bir bölümde bejergelýän çağlaryň we bir ýerde alınıp bolýan işleriň beýleki bölümler bilen ut goşmazlygy hemde ýokunç keselleriň ýaýramadlygy üçin talap laýyk şertler döredilipdir. Arkadaly gahryman serdarymyz merkediň bölümlerine alınıp bolýan işleriň ýokary hil derejesinde we anyk netijäni nazarlaýan görnüşde geçirilmegi bilen bir katarda arasyçylyk ýagdaýyna möhüm üns bermegi tapşyrdy. Bölümleriň arasyçylygy, olarda howa çalşygynyň üpçüne edilmegi, Saglyk Oraş işgärlerini bildirilýän esas talaplaryň biri bolup durýar. Soňra hormatly prezidentimiz merkediň ýatymlaýyn otaglarynyň tanışdy. Bölümiň otaglaryna ýatymlaýyn bejergi alýan çağlar üçin ýokary derejeli mümkinçilikler üpçüne edildi. Otaglaryň arasyçylygy, olarda sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy çağlar üçin ähli amatlyklaryň el ýeterli bolmagyny şertlendirýär. Şeýlekem çağlar üçin niýetlenilen oýun meýdançasy bolup, ol ýerde körpeleriň dürli oýunlar bilen meşgullanmagyna degişli şertler döredildi. Hormatly prezidentimiz halkara pediatriya merkeziniň bölümleriniň enjamlaryny uzak möhletliğin esasy ulanmak maksady bilen olary rejeli peýdalanmak işlerini üren jogapkärçilikli çemeleşilmeligini ýene de birgedek belledi. Şol bir wagtyň özünde lukmanlaryň dünýäniň öten tejribesini we ilmiň gazananlaryny işin özleşdirmekleri orna ähli zerur işler ýerine getirilmeliler. Bu barada anyk tapşyryklar berip, hormatly prezidentimiz binanyň daşyna çykdy we guruluşyk işlerini ýokary keldi hemde öz wagtyna tamamlamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz merkediň açyş tabarasyna ýokary derejede taýýarlyk görmekde we kefiýetiniň wezipeleri awra bilen ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady.